Özünden. Mehnet bilen mal jemgiden mekan bay. Oğul hayrın golda gönler özünden. Yığıp zekat bermeyenlerin halı vay tangla qarın dolar tamu közünden. Namut gallın, ger şeytanı yol versin. Şeytan boyunun üzdün pire gol versen, ahlas bilen Allah üçün mal versen, sandı sevap bolup barar ýygynyň. Ýogladyny abreyli günüsün. Yigit eşret terkin eyler tenişün, halal haram mal ýygyrlar diýenişün, ölsöň kany imdat uğurlaýdyndan. Neçeler var, hayır işler şer tapar. Neçeler var, gum dip gar var yer tapar. Biri vardır yaman eyler yer tapar, biri hayır görmez beren duğdundan. Yigit ölse, hatın galda er taptı. Oğul gidelinne malın yer taptı. Zekatsız mal mağşar günü mar taptı. Yırak düştün yaradının gözünden. Diyerlikte öğülerdi elinden. Abar tutun yaradanın yolundan. Hayır tapar mal bireken malından. Ol hem yağışı yad etsir ýygynyň. Ýygnadın ýygşardan malu pul bolly. Hayırın görmän öllüň. Üçten dul bolly. Ýygnan ýygynçyň bary kül bolly. Görünse gysak at gally özüňden. Taglygynda el barmasa bermäge. Gıymasalar galanlar gol germäge. Mağtım ulu aydar azap görmäge. Kıyamet garazy gitmek özüňden.